Saf suresi. Saf suresi Medine'de inen sürelerden olup 14 ayetden ibarettir. Sürenin adı 4. ayette adalayan Saf sözünden alınıptır. Onun manisi hatar demektir. Bu sürede iman getirip onun uğruna göreşmendigi, şeyle Musa, İsa ve Muhammed aleyhisselamın peygamberlikleri bilen bağlanışlı vakalar aydılıyar. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen, asmanlardaki ve yerdeki ehlidat Allah'ını tesbih ediyar. Ol kudreti güçlüdür, hikmet yetedir. Ey iman getirenler, siz näme üçin özüňiziň etmejek işiňizi aýdýarsyňyz? Etmejek işiňizi aýtmak Allah'ın iň halamayan zatydyr. Elbette Allah bir-birine mäkan dayanan binalar ýaly hatar bolup, öz ýoluny ele berip edermenlik bilen töweşenleri halaýandyr. Musa hem öz kowmuna, ummatyna: "Ey kowmum, siz meniň Allah'ın özüňize iweren ilçisigimi diýendigimi bilseňiz hem näme üçin maňa azar berýärsiňiz?" diýipdi. Olar hak ýoldan çykan soňlar Allah hem olaryň kalplaryny hak kabul etmekden, hakka yönelmekden daşdyrdy. Allah ýoldan çykan pasyklar kowmuna dogry ýola gönükdirmez. Meryem ogly İsa hem: "Ey İsrail oglary, men size özümden öňkü Tewraty tasdikleýji ve menden soň geljek ady Ahmet bolan bir peýgamberi boşlamak üçin iwerilen Allah'ın ilçisidirin" diýdi. Haçanda İsa'nın boşlanan ilçisi özlerine äşkar deliller bilen gelenne olar, bu bir äşkar jadydyr diýdiler. İslam'a çağırylanyna onu kabul etmeň deregine Allah yalan töhmet atýandan has zalim kim bolup biler? Allah beýle zalimlary dogry ýola görükdirmez. Olar Allah'ın nuruny, dinini, dilleri her hilli yalan ýaşyryk sözleri bilen üfläp söndürmek istəyärler. Emma kapyrlar halamasa hem Allah öz nuruny, dinini hemme ýere ýaýar, kämil ýagdaýa ýetirer. Allah şärik goşanlar halamasa hem dinini ähli beýleki dinlerden üstün etmek üçin peýgamberini dogry ýol hemde hak din bilen iweren oldur. Ey iman getirenler, size jebir jepaly adapdan halat etjek peýdaly bir sowdany salgy bereyinmi? Allah ve onun ilçisine ananıp, Allah'ın yolunda mal mülklerinizi sarf edip, can teninizi bilen töweşseňiz, bu iň peýdaly sowdadyr. Eger bilseňiz bu siziň üçin ähli zatdan haýyrlydyr. Eger şeýletseňiz, ol Allah siziň günahlarynızı bagşlar we aşagyndan derýalar akýan cennetlere, aýratyn hem adyn cennetlerindäki ören gödel meskenlere ýerleşdirer. Ine bu iň uly üstünlükdir. Siziň gowy görjek başga bir zadyňyz hem bar. Allah'dan gelecek yardım ve tiz wagtda amala aşacak bir yeňiş. Muny müminlere söýünjüle. Ey iman getirenler, siz Allah'ın dinine kömekçileri bolun. Meryem ogly İsa yaranlaryna, Allah'ın ýolunda meniň kömekçilerim kimlerdir diýip soranna, olar Allah'ın dinine kömekçileri bizdir diýdiler. Netijede İsrail oglarynyň bir bölegi İsa iman getirdi, käbiri hem inkar etdi. Biz iman getirenler düşmanlaryna garşy boldadyk. Şey dip olar kapırlardan üstün çıktılar.